Bedenin ağrımını kadaly edede saklamak, fizik ve psihik sağlığı korumakda, sağdan hem de uzak yaşamakta ul ehmete eýe bolup durýar. Kadaly ağrymly adamlar özüni oňat, ynamly duýýarlar. Köpçüliň arasyna çekinmeni barýarlar. Olar gelçikli, hyratly bolup, temide adamlara seredeninde işçen hereket edýärler. Adatça köp kesellemeýärler. Madama ýadow uksul görünmeýärler. Temizlikdiň adamyň daş görünüşine we häsiýetine täsir etmän. Eýsem ağır keselleriň göz başynda durýar. Temide adamlaryň arasynda ateroskleroz, hipertoniya, miokardyň infarkty we beýleki ýürek damar keselleri, dislipidemiya, ýağlaryň alys çalyşynyň bozulmagy, ýemy tiňdiriş we daýanç hereket ulanmalarının näçarlyklary, tüýjüli diabet, damarlaryň varikoz giňemeti, howply täze döremeleriň käbir görnüşleri köp duş gelýär. Temizlik aýratyn hem ýürege uly agrym salyp, kelle beýnetine, ýürek mysalaryna kan aýlanşygynyň bozulmagyna getirýär. Bu näçarlyk bedenine artykmyş dokumalaryň ýygnamagy bilen häsiýetlendirilýär. Onuň döremine bedende energiýadyň agramlygynyň ýygyderli bozulmagy sebäp bolýar. Başga saýdanynda ýemit bilen kabul edilen energiýa hereketlenmek arkaly harçlanýan kaloriýadan köpelýär. Elbetde, bedene ýağlar, edil beloklar, uglewodlar, makro mikro elementler, vitaminler, gormonlar, fermentler, su, kislorod we beýleki peýdaly maddalar ýaly zerur gerek ýağlar kuwwat çeşmeti bolup durýar. Olar beloklar bilen birlikde çeýe ýagny plastika dokumalary emele getirýärler. Yumşak, mülayim ýağ dokumalary beden agdalarynyň üstüni örtüp, olary urugulardan, şiketlenmelerden goraýar. Ýöne artykmyş mukdarda toplananda olar bedene ägurt uly diýan ýetirýärler. Ýağlar aýratyn hem garyn boşlugy töwereginde köp ýygnanýar. Bu şoňa görä temizlik garnyň gäwirilip çykmagyndan, ýani garyn talmakdan başlanýar. Temizlik hem de onuň netijesinde käbir keselleriň döremeginiň öňüni almak üçin birden kädälle kim-kimden horlanmaly. Munyň üçin birinji berhit tutmaly. Ikinji, işçen hereket etmek, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak, iň bolmany irki beden maşklaryny ýerine ýetirmek. Öý hojalygy işlerini etmek arkaly bedeniňe her gün ýetirlik agram salmaly. Horlanmak niýet edilýän adamlar üçin iň peýdaly ýogadyr. Sebäbi ýoga diňe bir bedeniň agramyny kadalaşdyrmaga däl, eýtem aňy türgünleşdirmäge, pikirlerini tertipleşdirmäge, düşünjäni giň etmäge, bilimiňi kämilleşdirmäge hem ýardam edýär. Yoga adama ruhy taýdan agyda, farahat bolmagy, stresslere garşy durmagy, üstünlik mesele şol sanyna ýemitlense hem jogapkärçilikli çemeleşmegi öwredýär. İştäňi peteldip sarp edilen energiýanyň mukdaryny artdyrýan derman terişlerini we ösümlik melekemliklerini ulanmaly. Hirurgiki bejersin geçirmegini gadanmaly. Şeýle operasiýa 3-nji derejeli morbid, temizlikde degişli barlardan soň geçirilýär. Maslahat verilen usullar arkaly horlanmaga başlamadan öň lukman bilen maslahatlaşmaly. Hünärmen degişli barlardan soň her bir adamyň ýaşyny, saglyk ýagdaýyna görä bejeriş öňüne alyş çärelerini belleýär. Bedeniň agramy kadaly ýagdaýdamy. Muny anyklamagyň iki usuly bardyr. Boynuň ölçemeli we onuň uzuýlugyny görkezýän sandan ýüz aýyrmaly. Alynan netije bedeniň kadaly agramynyň näçe bolmalygyny görkezýär. Meselem, boyu 180 cm barabar olan adamın bedeninin kadaly agramy 80 kilograma barabar bolmalydyr. İkinji, bütün dünýä saglyk goraýyş goramasynyň teklip eden usulyna görä, göwräniň kadaly agramyny beden agramynyň indeksi boýunça kefitlep borýar. 18 ýaşdan uly adamyň agram indeksini kefitlemek üçin bedeniň agramyny boyun kwadratyna bölmeli. Meselem, 66 kilogram agramly we 166 cm boyly adamyň agram indeksi şeýle hasaplanýar. 18 ýaşa çenli adamlaryň beden agramynyň indeksi kadaly ýagdaýda 18,24-9 aralykda bolmalydyr. Baýynyň 25-29-9 aralykda bolmagy bedeniň kadadakydan agralandygyny, 30-34-9 aralykda bolmagy birinji derejeli temizligiň, 35-39-9 aralykda bolmagy ikinji derejeli temizligiň, 40-dan ýokary bolmagy üçüncü derejeli temizligiň dörendigini habar berýär. Beden agramynyň indeksiniň 18,5-dan pet bolmagy agram yetmezçiligiň ýüze çykandygyny duýdurýar.
Munun özi dürlü ketellerin döremek töwekkülligini ýokarlandyrýar. Berhiz tutmak hukmanmyka? Adatça Lukman haýsydyr bir ketelden ejir çekýän sırkawlary berhiz boýunça imitlenmegi maslahat berýär. Meselem, tüýjül diabetde we temizlikde yeňil tiňýän ugleewotlar, mal ýaglary, ýürek ketellerine bolsa holesterinli önümleri, çäklendirilýän berhiz bellenilýär. Ýöne lukmanlar horlanmak maksady bilen berhiz tutmagy maslahat bermeýärler. Soňky wagtda dünýä lukmançylygyna sagdyn adamlar berhiz tutmadan artykmas agrandan daýanyp ýa-da bedeniň agralmagynyň öňüni alyp bilerler diýen pikirin tarapdarlary köpelýär. Munuň üçin peýdasy tersine sağlyga ziyan etirip bilen önümleri ulanmaktan saklanmak ýa-da çäklendirmek, şeýle hem peýdal iýmidenliklerini özleşdirip ziyanenliklerden gaça durmak yeterlikdir. Adatça ýygy-ýydan, meselem, günüň dowamyna 5-6 gedek iýýän, her gedek iýmeti az mukdarda kabul edýän adamlar kän temiremeýärler. Ýöne bu çäreler esasan yeňil ödeşýän tagamlar we ölümler ulanynda umut netije berýär. Mysal üçin, günortanlyk naharyna mal ýa-da guş etinden neşelen nahar ýemeli. Galan wagtda göw önümlerdir ýarmalardan taýýarlanan çorulary, şüleleri, iştaçalary, süýt, gök we bakça önümlerini, miwelerdir olaryň kompotuny iýip içmek bilen oňmaly. Ertelik naharyna dürli ýarmalardan bişirilen şüleleri ýemek peýdaly. Olar haýal tiňýän ugleewotlaryň çeşmeti bolup, ukudan ýaňy ýönýän adama eýtilmez güýç kuwat berýär. Ony günüň dowamyna işçiň hereket etmäge taýýarlaýar. Udak wagtlap doksaklaýar. Ören an mukdarda özümlük ýağı goşulyp, suwda bişirilen şüleler adamy temiretmeýär. Şüle ýeninden soň araba wagt salyp, kiçijik bölejik peýnirli çörek ýa-da az kem dorog ýemek, bir stakan kisel, ýagly süt ýa-da kompot içmek mümkindir. Öýlenlik we akşamlyk naharynda göw önüm çorgalaryny we iştäçerlerini bir bölejik buğlanan balyp ýemek maslahat berilýär. Üç naharyň arasynda miweler, gaýnadylan suwundur, syý kelem, käşir, hyýar, pomidor ýa-da gawun garpyz, bir stakan gatyk ýa-da süýt bilen ýeňilje garwanmak mümkindir. Süýdi, gawuny beýleki önümlerden aýratynlykda iýip içmeli. Sebäbi olar ýeköz ulananda tiňitli bolýar. Çöregi, çörek aş önümlerini iýmitinden bütünlüý aýyrmaly däldir. Bunun dowamyna bir köwelek çörek ýemek yeterlikdir. Çörek aş önümleriniň ak uwundan taýýarlanany ulanmalyga çalışmaly. Sebäbi ak uwuny içegäniň işçiligini ýokarlandyrýan kletchatkalar gaty azdyr. Üstüne ýokary sortly ak uwunyň energetik kymmatlygy juda ýokarydyr. Günortanlyk, öýlenlik, akşamlyk naharlarynda ilki syý göw önümlerdir, her göw otlardan taýýarlanan iştäçeler ýemek peýdaly. Munyň özi içegäniň işini gollamaga, aşadan içege ýollaryny ýemit tiňdirmäge, taýýarlamaga ýardym edýär. Galy berde belli bir bölegini göw önümleriniň eýleýänligi sebäpli aşadan da ýokary kaloriýa önümler üçin onçokly köp yer galmaýar. Ma'lum bolşuna göre göw önümler pet kaloriýaly bolup, talap edilen mukdarda günüň dowamyna 300-400 gram ulananda adamy temiretmeýär. Ahardan 15-20 minutdan bir stakan suw içiň. Adaty iýen wagtyndan başga wagtda ajygandyň duýan bolsaň, bir käse limonly çay, sal, mineral suw ýa-da arasy agyz suwuny içmeli. Sebäbi käte adam suw içedigelde-de ajygan ýaly duýguny başdan geçirýär. Galy berde suw iştäňi peteldýär. Adamy doksaklaýar. Günüň dowamyny içilen suwuklugyň 2 litrden köp bolmadygyna göz uçurgetmeli. Bedenine suw artykmaçlyk edende ýürek çal turýar, çiýişler döreýär, dem almak kynlaşýar. Köp suw içmek temiz adamlar üçin has ziýandyr. Sebäbi ýağ dokumasy suwy özüne tiňdirip, köp wagtlap taklaýar. Netijede bedeniň agram artýar. Elbetde temizlige duçar bolan sırkawlar artykmaç suwuklugy daşary çykarjak bolup, boşukturucu dermanlary köp içýärler. Bu nädogurdur? Şeýle dermanlar peýdal maddalaryň peşe arkaly endamdan çykarylmagyna itergi berýärler. Şeýle ýagdaýlarda iň gowsy boşukturucu dermanlar däl,
şeýle täsirli ötümlük melhemliklerini ulanmaly. Kartoşkany gowur ýemekden saklanmaly. Bu önümden gowurlup pişirilen tagamlar chipsi, fri adamy semredýär. Sebäbi kartoşka ýağlary bilen goşulanda onuň energetik agramy 2,5-dan 7 täçen artýar. Eti we balyk hem gowur ýemek maslahat berilmeýär. Ýağlar gyzdyrylanda kanserogen maddalar bölünip çykýar. Gyzdyrılan ýağ näçe köp saklanda, onuň düzümindäki kanserogenler şonça-da köpelýär. Şu sebäpden öň ulanılan ýağda nahar bişirmegiň, üsümlük ýağını ýakyp ulanmaga taýýar edip goýmagyň näde urdugyny ýeri gelende ýatladýar. Naharlary iň gowsy gaýnadyp ýa-da buglap pişirmeli. Nahar bişireninde ýagy, hatda üsümlük ýağlarynda az ulanmaga çalışmaly. Etin ýağsyzyny almaly. Pişirjek bolan etin ýağly bolsa, onuň ýağly ýerlerini aýyrmaly. Ulanmazdan öň tovugyň, ördügiň, gazyň, indey tovugynyň dersini aýyrmaly. Şorbany taýýar bolandan soň sowadyp, doňan ýağlaryny aýyrmak, soňra täzeden gaýnadyp ýemek maslahat berilýär. Mayonezi ýemitinden bütünlen aýyrmaly. İştäň atjan bu önümüň 100 gramynda saklanýan kaloriýa uly ýaşly erkek adamyň bedeni üçin zerur gerek bolan günlük energiýanyň 4-den 1 bölegini emele getirýär. İşte asarlara iň gowsy gaýmak ýa-da ötümlük ýağyny goşmaly. Käte ter gögönümlerini kırgıçdan geçirip yağ ýa-da gaýmak goşman ýemek peýdaly. İştäniň ökollanmagyna tergi berýän hoşboýluklary adylanmaly. Nahar ýemek üçin kiçik orumly tabaklar ulanmak maslahat berilýär. Ýemiti oňat çeýnäp, haýyrlyk bilen ýemeli. Nahar bişiren wagtynda onu häli çenni dadyp görmegenligi wagtyň geçmek bilen adamyň temelemegine getirip bilýär. Käbir adamlar tabakda galan naharyň ýa-da iştahaçaryň daýalanmagynyň gorkup, doýandan soň hem ýemegini dowam etdirýär. Bu enli kem bedeniň artykmas agralmagyna sebäp bolýar. Hepdede 2-3 güniň dowamynda mal guşy önümlerini ýemitinden bütünlüği aýyrmaly we miwe we bakça önümler bilen oňmaly. Şekeri çäklendirmeli. Çaýa ýa-da kofe goşulan şekeriň mukdaryny bir kepdäniň dowamyna hem-kemden azaltmaly we bir çay çemçe ýetirmeli. Soňa waka şeker goşmasaň hem bolýar. Eger çaýy, kofeýany mürekkep, tüýji, bal ýa-da şokolad bilen içen bolsaňyz, onuň şekeri aklap ulanmak. Mürekkepni, baly ören az mukdarda ýemeli. Şokolady, tüýjini kiçijik böleklere bölüp, her bölegini haýarlyk bilen ýemeli. Tüýtli şokoladlary dälle, ajy, gara şokoladlary saýlamaly. Ýeri gelende bellemeli. Bir çay çemçe şekerde takminan 32 kalori, ulu adam üçin gerek bolan energiýanyň %10 ötürmi saklanýar. Miwe we gök önüm şeýrelerine tuw ýa-da mineral suwlary goşup içmeli. Gazlandyrylan tüýji suwlary içmäge enlik etmeli däl. Alkogoly içkileriň ýokary kaloriýaly önümleriň saglyga ägert uly ziýan ýetirýändigi mälimdir. Üstesine olar iştäň açyp ýereginden artyk ýemäge mejbur edýär. Yeterlik uklamaly. Ukynyň yetmezçiligi adamyň temelemeginiň esasy sebäplerinden biridir.